Aýdym aýdyp berse podarka paýlaýas. Dowam edeli. Salam aleyküm. Aleyküm salam. Babakar babak täze we Hoş gelsin täze ýyl şatlyga şatlyk goşup hoş gelsin. Malades ine saňa podarka. Malades. Meýne. Podarkamyz gutardy aw podarkamyzy alyp gaýtdyk dowam edeli. Dowam edeli. Hemmä salam dostlar janyňyz sagmy bu gün Daşoguz şäherinde myhmanhanaň öňünde nesip edenden ýolkada biz ýanwaryň ikisi dostlar podarka paýlaýas çagalara i aýdym aýdyp berse podarka paýlaýas dowam edeli içeri gireli göreliň çagalar aýdym aýdyp berýärmi bize aýdym aýdyp berenokmy Kameramyz näli? E, kamera diýýän. Mikrofonumyz. Dowam edeli. Biziň daşymyz gaty owadan bolupdyr ey. Tüwelem söz ýok. Malades. Gaty gowy işläpdirler. Aleyküm salam. Näli brat, gowmy? Nesip bolsa YouTube. YouTube'da. Salam aleyküm. Aleyküm salam. Aha, aha, aha. Malades. Dawayte dowam edeli. Sag bol, sag bol. Sen beýle geç. Aha, aýdyma. Enes baba garpabak täze ýyla ýetirýär. Täze ýylda akja gar arzuwlara ýetirýär. Hey, Gelin malades. gelin oýnalyň, şatlanalyň, daýdalyň. Ýokamyzyň daşynda el tutuşyp oýnalyň. Hey, malades, tüwelem. Haýsyny aljak? Şunumy? Haýsy? Şumy? Al, al özüň. Çek. Duruň, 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 duruň. Duruň bir, bir mut, bir mut. Boldy, boldy, aýtjak. Duruň. Al. Baba garpamyk täze ýyly getirýär. Täze ýylda akja gar arzuwlara ýetirýär. Eý tüwelem, adyň kim? Näzli. Näzlimi? Eý tüwelem, näçe ýaşyňda? Alty. Alty, malades. Haýsyny aljak? Malades, al, al. Hany aýt. Aý baba görse, ýolkamyzy görse, bir goç gyzyk aýdyn, podarkamyzy berseň. Malades, berýäs ine. Haýsyny aljak? Al. Bir ýyllyk menzil aşyp, hoş gelipsiň täze ýyl, şatlyga şatlyk goşup, hoş gelipsiň täze ýyl. Malades, adyň kim diýdiň? Ogulgül. Malades, al. Sen aýt. Güljere. Aýaz baba garpamyk täze ýyly getirýär, täze ýylda akja gar arzuwlara ýetirýär. Malades, al. Al. Medine. Medine mi? Näçe ýaşyňda? 7 ýaşymda. Hany, näme aýdyp aýdyp berjek? Goşgy aýdyp berjek. Aýt. Aýaz baba gelsene, ýolkam diý görsene, bir goşgyçyk aýdaýyn, podarkam bersene. Malades, ine saňa podarka. Tüwelem, malades. Seň adyň kim diýdiň? Näzli. Näzli, malades, paka. Paka, aýlanalyň, dowam edeliň, geliň. Girip girmän podarkamyz tutaryp galdy. Ýem almaly bolduk. Daway alalyň. Ondan ýenem paýlaýas. Dowam edeli. Ey bu owadanlygy görýäňizmi? Tüwelem malades, ýolkany gaty gowy owadan edipdirler. Şoňa nähili baha beriň özüňize. Geliň. Aleyküm Ey bu zayçiklere seyredä zayçiklere owadanlygyna. Görýäňmi? Owadan gerek. E nemesi ýokmy muň? Mişkasy ýokmy Midwed. Midwed ba. Gapdalda kim dol? Kiçik. Gyzjagaz. O ýokmy Ey şimdi adam var mı? Ayaz baba adın kim? İslam. O Ayaz baba değil mi sen adın? Yok. Ha İslam eken bunun adı. Devam edelim. Bunu söyledin ha arkadaki. Domiga söyledin. Gaty owadan. Gapdalyndan bilýäňizmi iki gapdalda kim bejerdi şular? Görüp tanaýan barmy iki gapdalynda bejeren zady kim bejerdi? Haýsy fabrika bejerdi şony ýazyp geçiň kommentariýada. Görýäňizmi? Iki domyň gapdalynda birä gyzyl birä ýaşyl. Kim bejerdi ýazyp geçiň. Angliski goşgy Happy New Year aýdyp beripsiň. Adyň kim? Nurana. Goşgy aýdyp beresenmi? Boldy aýt. Happy New Year. to me. Happy New Year everyone. Thanks for excited. Malades. Meýne. Paka. Paka paka aýt. Paka paka. Dostlar, bir dostumyz baýdagy görkezdi. Surata düşeli diýip. Gaty gowy. Söz ýok. Baýdagymyz, ýaşyl baýdagymyz ýokarraga götereliň. Ýaşasyn Türkmenistanymyz we parlasyn baýdagymyz. Parlasyn. Hemişe sportsmenlerimiz şu baýdagymyzy başga ýurtlarda galdyrawersin dostlar. Galdyrsynlar. Inşallah. Dostlar, podarkamyz gutardy. Aw, podarkamyzy alyp gaýtdyk. Dowam edeli. Dowam edeli. Aha. Aha. Ullardan başlalymy? Aw, salam aleyküm. Aleyküm salam. Şümsiz. Şükür şükür. Taze ýyllar bilen. Sag boluň. Şümli ýyl bolsun. Sag boluň. Şäti bir sibirlerde. Ay ýurtmyz podarka paýlap. Siz ne? Bize sizle ýok ýere gelemedik, siz hem gydyryp geldiňiz. Awa awa. Baglara podarka paýlymyz. Boldy. Rahmat, rahmat. Ham bu aýdym aýdyp berjek barmy? Aýdym aýtýaňyzmy? Hany. Gelsene de. Ayaz baba gelsene. Olmasam gülmesem. Burada kim var? Malades. Ine podarkaň al. Ine ine. Alyn şuny. Ana, malades. Hany barmy aýdyp berjek? Aýdyp beresenmi? Ayaz baba gelsin. Aýt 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 aýt. Sowgadymy ber de boldy. Sowgadymy ber de. Sowgadymy ber. Mäýne sowgady. Al ana. Dur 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 dur. Mäýne. Malades. Adyň kim? Sabun. Sag boldy. Sabun. Adyň kim? Yaragiz. Malades. Sen adyň kim? Zarina. Malades. Paka. Hoşuňla. Hoşuňla. Ey içeri dowam edeli. Gireli içeri. Ey gaty ýadawam men ey. Eýýäm ýadadym ow. Ey gaty gaýnaýa. Podarkany derrew gutarýa ses. Ey indi muň ýaly edeli. Rusça aýdym aýdyp berene podarka berýäs. Oň ýaly etsek bolmaýarmy? Nähili pikir etýäňiz siz? Gowumy gowy dälmi? Salam aleyküm. Aleyküm salam. Ýagşymysyz? Şükür şükür ýaman. Häň. Bagalara video açyrsak bolarmy? Podarka paýlapmyz. Ha, bolady. Boldy. Adyň kim? Cesur. Sen aýdasanmy aýdym? Goşgy aýdasanmy? Podarka beremeýin. Goşgy aýdasan. Aýt. Diana. Aýt goşgy Diana. Adyň kim Dianamy? Aýdasanmy? Podarkany ýükeňe beresenmi bolsun? Hä? Ýak. O ýükeňe bermeýsenmi? Ýükeňe ber. Ýagşy. Bu no goşgy aýdasan. Ayaz baba gelsene, ýolkamyzy görsene, bir goşgy aýdyp berer, podarkamy bersene. Ey malades al ine. Al ine. Malades paka. Hoş. Etmek gaty kyn Biziň işimiz aňsat däl. Goşgy aýdyp beresizmi? Ýa. Podarka beremen. Ýa. Siz aýdyp beresizmi podarka beremen? Goşgy Bilinmen, tapawudy ýok. Türkçe bolan. Bolady. Ne yapıyorsun mesela? Ha. Boldumy? Ikki agyz gep. Yzyna aýdyň. Kiminlesin ki şu an sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava çok güzelsin ama sana inanamam. Kameraman saňa aýtady hoşlaýsan diýdi. Men podarkaňyz. Sag boluň. Alyň, haýsy? Istegeniňiz. Çotki goşgy aýtdyňyz. Sag boluň. Sen aýdasanmy? Aýdasan. Bolamy? Hä? Türkçe bolamy? Tapawuty ýok. Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, beni yakarım. Ama kader Boldumy? Ýadyňa düşmeýärmi? Adyň kim? Ilmira. Ilmiramy? Mä. Al birsini. Muny al, muny. Ana. Ýagşy sag boluňlar. Aýtasizlarmy? Ýok, indi kiçgenelere beremiz. Eý, men derläp pişdim, men gaty, gaty ýadadym. Ýör aňyra aýlanaly bir. Täze ýylymyz gutly bolsun. Eziz adamlar. Görýäňizmi? Ullakanca ýolkamyz bar. Aýdym aýtjakmy? Aýtjakdam. Gel. Aha. Aha. Aýdym aýtjakmy? Gel. Aýdym aýtjak azaý. Gel. Aýdym aýtjakmy? Aýdym aýtjak podarka berýän. Salam. Gowumy? Gowy. Adyň kim? Süleýman. Gel kamera seret. Süleýmanmy? Wideo düşürsem bolýadamy? Bolýar. Aýt, aýdym. Aýaz baba gelsene, sowgadym bersene. Bir goşujak aýdaýyn, sowgadym bersene. Wo, malades. Ine. Al birini. Adyň kim diýdiň? Süleýman. Malades. TikTok söýüjüsiň. TikTokda podpisasiýa etip goýdum. Malades. Olara da aýt. Podpisasiýa etdiň, ediň diý. Podpisasiýa ediň. Ha, aýtdy. Ana gördüňizmi ediň. Ho, malades. Ey, salam. Salam. Malades. Aýt. Aýt, aýt, aýdym aýt. Aýaz baba gelsene diý. Podarkamy bersene diý. Malades, ine podarka saňa. Al. Paka, paka. Dowam edeli. Bir krug aýlanaly, göreliň. Birçe podarkamyz galdy. Şu gyza bereliňmi ýa? Aýtjakmy? Privet. Näle gitýär? Olarlar aýdym aýtjakmy? Podarka berjek. Ha? Aýtamy? Rep aýdyp bilersenmi? Gel. Rep aýtsaňyzda podarka beremen. Bopdy gel 10 manat beremen rep aýtsaň. Gyzlar, aýdym aýtjakmy? Podarka berjek. Ha? Aýtjak dälmi? Aý, aýdym aýtjak ýok ha. Aýdym aýtjakmy? Hany gel beýle seredelim, beýle. Adyň kim? Aýnura. Aýnuramy? Aýdym aýtjakmy? Nähili aýdym? Mama hakynda. Boldy aýt. Mama любит сына, mama любит дочь, mama просыпайся каждую ночь. Mama любит сына, mama любит дочь, mama просыпайся каждую ночь. Malades, malades. Ejelerimiziň jany sag bolsun. Podarka, isläniňi al. Şunymy? Malades. Paka, adyň kim diýdiň? Aýnura. Malades, paka. Dostlar, dowam. Goşgy aýdyp beresem, bala podarka beremen. Aýdyp beriň. Ha? Aýaz baba Bilinme. gelsene, ýolkamyzy görsene, bir goşujyk aýdaýyn, podarkamy bersene. Hawa, boldy. Janyň sag bolsun. Ey. Birçe sany podarkamyz galdy. Onam bereli ýenem alýas ony. Ýenem dowam etjäs. Bala, podarka alasamy? Goşgy aýdyp beresizmi? No goşgy aýt. Hä, tapawut ýok. Rep, rep aýtsaňyzda pul beremen. Aha. Hawa. Tak, no rep aýtsam aýan. Любой rep Tapawut ýok. Любой rep. Tapawut ýok. Rep aýtdyň, 10 manat pul beremen. Aha. Asyl aýtsak bolarmy? Asyl oýun. Tapawut ýok. Ganymat aýdyp bersek bolady. Hawa. Geliň la balla, gepleşemiz bu gün bir. Izin düşken daga. Sen goşup beriň. Sen goşup Ben beriň. bilinmän. Asyl oýun. Hawa. Haýsy goşgyny aýtsam eken? Asyl Tapawut ýok, oýun. ganymat dediň. Dogry men bu geplerini evvelem köp aýtganman men. Hawa. Azy Salamdan çykypdylar. Ýadyňdan çykypmy? A doly aýdyp bilmese iki agyz gep bolmady. İki agyz gep bolmady. Keminden bir minut. Keminden bir minut. Hawa. Keminden bir minut, 10 watt. Dostlar, şu wagt ýatlaýar şu wagt. Ýatlaýan, ýatlaýan. Adyň kim? Elnur. Elnurmy? Malades. Galy indi bu aýtsaň 10 manat beremen, aýtmasaň gidemiz. Ýadymdan çykyp gitdi. Ýadyňdan çykdymy? Boldy onda. Öpke gile ýok. Ýok aga. Boldy daway dostlar. Ha? Başga näme aýdym bar? Başga näme? Rep aýtmaly diňe. Ýok. Rep aýtmaly. Rep aýtsaňyz bolýar. Rep aýdyp biljekmi? Baba rap aýtsaň bu. Aha, babba haýsy babba? Baba gel. Babba. Sen bir zat diýýär. Rep aýdyp bilesenmi? Ýa. Ha? Sen Ha? Aýdymmy? Aýdym aýdym. Rep. Label G5 aýtsam bolýarmy? Näme? Label G5. Tapawudy ýok. Tofaş eseriz, esmeleri severiz. Har har har. Ben aşk var. Sarılara biteriz. Label G5 iki har. Baba harbi çok kibar. Bana laf atan istemem. Atarlarsa tamima. Aşkım çok vardan. Don. Ben düştüm Balkandan. O, molades, ey, gaty gowy aýtdy bul, ey. Podarkaň. Ey, rep aýtdy, ýöne türkçe aýtdy, podarkasyny berdik. Daway, dowam edeli. Olanlar, daway. Uh, podarkasyna begenip ýör. Ey, şu wagt podarkamyzy tutup, podarka alaly. Ondan dowam ederis. Sor. Aýdym aýdyp berýärler, podarka berýäs. Aýdym aýdyp berseler. Bolmasa beremzok. Hany geliň. Şu çagalara soraýar öýtýän. Salam aleyküm. Ýagşymysyz? Gyzlaryňyza goşgy aýtdyryp podarka etsem bolamyň? Videoga düşüremen. Podarka etemen. Goşgy aýdyp berseňizler. Mut beremen, mut. Goşgy aýdyp berseň. Dowam edeli. Salam aleyküm, goşgy aýdyp beresizmi? Aýdym aýtjakmy? Aýdym aýtjakmy? Aýdym. Ýok, ýok, ýok. Rep aýtasam? Rep aýtsaň berem. Dowam edeli. Ey, çaga tapmagam kyn ey. Aňsat däl. Podarka bermegem aňsat däl ey. Häzirki zamanda. Gyzlar, podarka aljakmy? Haw. Ey. Şu kiçik gyz. Gyzlar podarka isleýäňizmi? Hany geliň. Çagalar aýdym aýdyp berse podarka berjek. Bolýar dämi? Goşgy aýdyp berjekmi? Podarka berjek. Hany gel. Adyň kim? Şaperi. Şaperimi? Aýdym aýt, podarka berjek. Goşgy. Hawa, goşgy. Bir ýyllyk menzil aşyp, hoş gelipsiň täze ýyl, Şatlyga şatlyk goşup, hoş gelipsiň täze ýyl. Malades. Adyň kim diýdiň? Şaperi. Şaperi. Malades. Ine podarka. Senem aýdyp ber. Gel. Aýtjak däl diýä. Aýtjak dälmi? Şar berjek. Boldy paka. Aýtjak däl diýdi utandy. Dowam edeli. Ew. Mujiki, aýdym aýtjak dälmi? Goşgy aýtjak dälmi? Sen aýtjakmy? Adyň kim? Video alsam bolýar dämi? Adyň kim? Melek. Melekmi? Aýdym aýtjakmy? Goşgy. Aýt. Ýok, Aýaz baba gelsene, ýalkamyzy görsene, bir goşgujyk aýdaýyn, sowgadymy bersene. Malades, ine sowgadyň. Al. Paka. Malades. Dowam edeli. Şu ikisinem bereli. Eýelerine dowam edeli. Gyzlar aýdym aýtjakmy, podarka berjek? Ýok. Ýok, sag boluň. Aýtjak dälmi? Aýdym aýtjakmy? Podarka berjek. Aýdym aýtjakmy? Aýdym aýtjak däl diýýär. Äpge, goşgy aýdyp beremle. Podarka bereme. Aýt goşgy. Aýdyň kim? На, на улице стужа и снег серебрится. Вор, воробушки ищут, куда прикрыться. Вараны и суслики спрятались в норы. И в страхе на папахе надвинули горы. И ветру не сладко, да никуда деть. Он бегает, бегает, чтобы согреться. Мой дедушка шубу накинул на плечи, чтобы согреться чаем у печи. Malades. Adyň kim? Diyar. Diýar. Ine podarka. Спасибо. Что? Спасибо. Malades. С Новым годом! Malades, spasiba. Sen hem aýtjakmy? Adyň kim? Sarwarbek. Aýt. Kamera garap. Aýaz baba gelsene, arçamyzy görsene, bir ay, bir goşjyk aýdaýyn, sowgadymy bersene. Malades. Adyň kim dediň? Sarwarbek. Sarwarbek ine. Baka. Dostlar, podarkamyzam dyndyk. Işimizem dyndyk. Gaty ýadaw menem. Indem wideomyz tamamlanşdy. Dostlar, näme diýýän? Bu wideomyz göwnüňize ýaran bolsa. Eee, şuň ýaly wideolar gelsinmi, gelmesinmi, onam kommentariýada ýazyp geçiň. I elden geldikçe wideo çekdik. Elden geldigiçe e, hereket etdik dostlar. Daha şu şäherimiziň e, kiçjik çagalary begendireli diýdik. Indi näme diýýän? Sizden like we kommentariý ýazmagy ýatdan çykarmaň öz pikiriňizi aşakda we kanalymyza abuna boluň dostlar. Ýatdan çykarmaň şony. Aslannoý bize poddeşka eden bolýaňyzda. Şony ediň dostlar, galanynam görýäs. Janyňyz sag bolsun. Indiki wideolarda görüşýänçä dostlar. Elmydama biziň bilen galyň. Daşoguz şäher ýolkasynda biz we biz siziň hyzmatyňyzda dostlar. Dawayte.